Herkese selam. Bu dersimizde elif görmekçi. Qıydan ne demeyse elif yalık. Yani qıyzın hatta bu başka da ifin coğrası elsinin kömekçisi. Elif näme zat? Näme demek? Ön kanun yerimizden yazarsak şunu görelim. Elif açılışı else if. Yani eğer else'm bolmasa, if'em bolmasa onda näme etmeli? Yani bizim diňe iki sanak mümkinçiligi var mı? If ya da else değil. Elif diysek else ve if'in ikisinin bolmadık ýagdaýynda elif gelýär. Yani elif else'den öň gelýär. Yani else if, yani if bolmadık ýagdaýynda şu net. Mesela elif diýäs. Bir zatlar et. Eğer olun bolmasa elifi birden kopyalap bilýäs. Mesela ol elif bolmasa bu elifi olun diýäs. İkinci elif gelýär. Bu elifler bolmadyk ýagdaýynda hiç gaýsy bolmasa şularyň onda else diýäs. Ýokardakylaryň hiç gaýsy bolmadyk ýagdaýynda else geçýär. Ýöne ifden soň elifler olun bilýäs. Mesela birinci sinema zat. Mesela biz ýazyp x deňir input sen kim adyň ýaz. Mesela birinci şol Murat olsa M ulu ile yazsa hoş geldin X diye. Hoş geldin yani giren zalim oya. Elif diyelim. İki nokta aşağı geçeceğiz. Aslında olur yani değil. Elif dedem edil ifyali bir şert koyacağız. X burada da dengiyaz. Mesela Murat M kiçi ile yazandı. Yeniden yazsın bize. Print hoş geldin. Näme giren olsa şol x näme yazan olsa şol elif diýäs ýendem. Indi näme diýip bilersiz? Mesela x deňdir näme ýazsyn? Näme diýip ýazsyn? Murad. Ählesin u fark bilen. Şular ýan ýaz biler. Olar ýan bolondan print diýsin. Hoş geldin. Mesela x diýsin. Ýendem näme ýazsak şo gelsin şu ýere. Eğer onun hiç gaýsy däl bolsa, başga bir zat bolsa, ýenedem x diýe ýazan zatymyz we başgarak ýerde oýny diýip çykýar. Görelim. Sen kim diýdi? Mesela Murat ählisin ul harplar bilen ýazdym. Hoş geldin Murat ul harp berdi. Ine ul harp bilen ýerde şu ýerde. Ine şul elifi işledi. Şu ýerde x'imiz ul harplar bilen Murad eden yani giren zadymyz x'den bolýardy. Olam ine şu ul harplar bilen Murad eden. Onda görýär bir nide ul harplar bilen Murad ýazan bolsa, ine mesela şulardan ine şunda ýazan. Onda şunu işletýär. Şu ýerni işletdi. Indi mesela başga bir zat ýazan näme diýdik? Kiçik harp bilen ýazal ählisini Murad. Indi hoş geldin Murad kiçik harplar bilen ýazdy. Indi şu ýerde Murad kiçik harpa deň bolsa şunu işlet diýipdik. Şunu işletdi. Şu ýere geldi x'imiz. Şular yani mesela başgarak bir zat ýazsak else işler. Şu etsek başgarak ýerde oýnalydy. Else işleri bir ýere geçdi. Sebäbi ýokardakylaryň hiç gaýsysynyň deň däl. Ine muny sanlar bilen näme bilersiň? Ende mesela san girs diýelim. Näme bolsun? Mesela şuna string ýazaýyn san, eger san 1 deň bolsa näme çykarsyn? San deňdir diýsin. Şunu çykarsyn. Eger san 2 deň bolsa ýazan sanyň diýsin. Şunu çykarsyn. San 3 deň bolsa belgiňiz diýsin. Şunu çykarsyn. Başgarak bir zat bolsa näme print etsin? Mesela başgarak san ýazyň diýsin. Mesela görelim işlerimden. Bir san girizler. Mesela 1 diýelim. San deňdir 1 diýdi. Ýene bir san girizler. 2-ni görelim, 3 görelim. Belgiňiz 3 diýdi. Ine bul işledi.
3'den 3 aldığını şu yere koydu. X'i 3'e denledik biz. Onun x dendir 3 print etişiyor. 2'ni görelim. Yazan sanın 2 düydeni. Bu yerdeki elifi işledi. Başka näme görüpdiler? Başkarak bir zat. Mesela 9 girsek başkarak san yazın çıktı. Yine bunun hiç kaysına dengel yukarıdakilerin else işledi. Onun hiç kaysına dengeli için else geldi. Başkarak san yazın çıktı. Yine elif hem şunun ýaly edil if ýaly iki san dengdirile yazılýar. Ahirinde de şertin ahirinde 2 nokta koyulýar. Eliflerde ve if'te hökman şert yazmaly biz. Yani input'un näme degligini şu ýerde. Else'de hiç tat yazılmaýar. Yani else'de hiç tada gerek yok. Başka zatın ählisi değişliligi üçin else'de hiç tada gerek yok. Başkalarının ähli başka şertin ählisini alýar. Elif hem şular ýaly praktik edip elbette kämilleşip bolar.